بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا، وبالإسلام الحنيف دينا، وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا، وبالقرآن الكريم حكما وإماما، وبالكعبة الشريفة قبلة، وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun nip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tehammül ediyen qiyinçiliklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu ve keremi bilen kabul edip belki hemmemizin iki dünyas avat bolsun inşallah. Hazreti Sa'diye diýär: "Berader, zekar beden şermdar, keberruye nikan şevi şermsar." Ey erkek dogollar, beraderana diýenlikdir. Berader, zekar beden şermdar, bideregi iş etmeklikden utanypdyr. Keberruye nikan şevi şermsar, işti kıyamatta qawadamlan arasynda emelin okulsa edeni işleňi elam edilse şonu utanarsyň diýipdir. Eger gaýtarmasaň özüňi. Her musulman 3 wazifesi var. Evvel iman getirmeli. Hudaý Taala feriştelere, kitaplara, kıyamet gününe 7 iman getirmeli. İman diýen yürekdäki zat, ıqtikad etmeli zatlara. Ondan sonra İslam, iman nämen isliýär? İman İslamy isliýär. Kelime-i şehadeti aýdandan sonra emeli bernamalar, etmeli işler ve kaçmaly zatlar. İmanın bolandan sonra İslamy ejra edenden sonra, Hudaý Taalaň buyrugyny bitirenden sonra inni 3-nji wazifen ihsan. İhsan nidigine Hudaý Taalany görýän ýalyk ibadet etmel. En ta'budallaha ke'anneke tarahu fe illem tekun tarahu fe innehu yaraka. Hudaý Taalany görýän ýalyk. Men musulmançylygym hasan Hudaýyň ýanyna kabul. Ey musulmanlar, men musulmançylygym hasan bir sana girýär, bir sıra goşulýar, musulmanlaryň emeli diýip hesap edilýär we şu emelede cennet alyp satyn alyp bolýar, cennet düşüp bolýar, cennet haridary edip bolýar diýen hasan şu emelleri men bir mowgada şu hanawadaymyň arasynda, milletiň arasynda elam edemde men şu emelden utanmajak bolsam ey musulmanlar. Arada biri bir teleki iş etti diye şu eden teleki işi sebepli biri fezai mecazide bunu yayradıptır. Falani teleki iş ediyor, falan etiyor deyip taraf utancından yana hotkoşu etti diye. Menne qavatta bir günahlar etsem ki şu günahını men enamatan biljek bolsam, men hanavadan biljek bolsam, utancak bolsam, milletin arasında serefkende olacak bolsam, onda men musulmançylygym Hudaý Taalaň ýanyna erzeşýär ey musulmanlar. 3 wazife her muttafaq jahany İslam 4 mezhepde Hanefi bolsun, Maliki, Şafii, Hanbeli bolsun hemmesinde muttafaq insan iman getirmeli, sonra İslam, ondan sonra da ihsan etmeli musulmanlar. Hudaý Taalany görýän ýalyk ýaşamak bir ulughan bernameleň biri musulmanlar bigijek mugaddeme. Bu geceden inşallah Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın melekuti seyri
dördülenci asman ve beşlenci asmandan geçiyor. Dördülenci asmana Hazreti Cebrail aleyhisselam bilen barya, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gurrun beriye. Dördülenci asman beter olokon, beter giyinmiş. 3 kat asmanı üyüşürsen, evvelki ikilenci, üçülenciyini üyüşürsen, dördülenci kat asmanın yanına guya bir halka vardır, bir halka kulaktan asılya halka diye. Bir halkanı bir düz yerde bir kebir sehra biyabana zanağında nezire basım yetişi alıp 3 kat asman birigip dördülencinin yanına şeyle deyiptir. Şeyle giyin diye. Hazreti Muziya illi aleyhisselam şon mes'ulü feriştesi Subhanal Halikuz Zulumat ve Nur. Ey bu naqsan bak ol bir Hudaý ki ýagtylyk we garanqylygy yaratdy. Ey bu naqsan bak ol bir Hudaý ki ay bilen güni yaratdy. Subhanal Rafiqil A'la olakon yoldaş we olakon dost bolan ey bu naqsan bak Hudaý Taala diýip şu tesbihaý duwati diýip musulmanlar. Indi bir rivayette sahihrak ehli sünnetin akidasyny Hazreti Musa aleyhissalamy Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilen didar bolýa 6-njy kat asmanyna. Ýöne muteber tarihlerde de agzalypdyr 4-njy kat asmanyny da sataşdy diýipdirler. Alhasyl sataşmaklygyny gurrun ýok. Arasyndaky geçen gurrunlaň da näme gurrun edilipdir, näme bahsler bolupdyr, onda da ihtilaf ýok. Ýöne tabagalarda 4-nji tabagada diýenler we 6-njy tabaga diýenler we ýöne sahihragy 6-njy tabaga onu da teberrükan 4-nji tabaga diýen alimlara we birje hekaýatyny aýtjak. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Musa aleyhissalama sataşdy diye. Salam aleyke denden sonra Hazreti Musa aleyhissalam tawşyrypdyr Peygamberimize. Ey Muhammed diýipdir aleyhissalatu vesselam, şu gije näme dilesen beriljek gijedir, mabada kutahi edame diýdi diye. İzinnen elhamdülillahi'llezî arani vejhaka. Hudaýa şükür edýän sen bereketli ýüzüň görmek nesip boldy diýdi diye. Sonra da ibadetine meşgul boldy, ibadetine meşgul bolany şonda Hazreti Musa aleyhissalam ağladı diye. Ağlap ibadetine meşgul boldy diye. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sorapdyr. Ey dostum Musa Peygamber aleyhissalam, näme sebepli ağlayan sen diýenne? Ebikili enne gulamen bu'isa min ba'di. Ol bir zada ağlayan nipdir. Menden sonra bir çağa dünýä geljek, Peygamber boljak. Näme? Hazreti Musa aleyhissalam bilen Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň arasy ýok diýsen müňlerçe ýyl tafawuty var. Bogda zaman ma aralaryna. Inni menden sonra bir oglan dünýä geljek. O da Peygamber boljak, o da sen ummetiňden cennete girecek musulmanlar men ummetimden kan. Yani men ummetim, men ulul azm Peygamber asmanyny ibadet edip durmaly. Şey dip duran Peygamber da bolsam, Hudaý Taala ýeriň ýüzünde men bilen kepleşse de, emma sen ummetiňden cennete girecek menkiden kan, şoňa aglayan diýdi diye. Hasadet däl, Peýgamberiň derejesini görüp, öýde şo göterip bilmäni derece aglaýar musulmanlar. Şonda 4-nji kat asmanyna bir ferişteler var diye ayaklyň oturýarlar. Ayaklyň oturmadan hedef, yani namaza at-tahiyyatoda ayaklyň oturduňuz. At-tahiyyatoda şo forum oturulýar. Şo forum oturup ibadet edip duran ferişteler bolmaly. Olaň tesbihler Subhanar Raufir Rahim. Hudaý Taala ey bu naqsan pek ol bir Hudaý ki mehraban. Subhanellezî la yahfa aleyhi şey. Subhan rabbil alamin. Şu tesbihi aydiye diye. Şonu Hazreti Cebrail aleyhisselam diýipdir, ya Resulallah, Hudaý Taala'dan dile şu ferişteleň 4-nji kat asman beter giyin. 3 kat asmany üýşürseň 4-njiň ýanyna bir biyaban sehrak bir halka oklanýarlyk diýdiler Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Indi şeýle giyin asmanyna bolsa oturup ibadet edip duran feriştelerden doly Hudaý Taala da Peygamberimiziň duasyny kabul edip, ey musulmanlar, namazda
2 rekat bolsa 1 oturýan. 4 rekat bolsa 2 oturulýar. Yatsı namazyň farzyny 2 defa oturdyňyz, şoň evvelkisi näme üçin? Evvelkisi musulmany Hudaý Taala rahmet edip ýadandyr diýip ýolsam dik ibadet etmeli insan. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın hormatyna şo benne ýadandyr, birden dik durup 4 rekati ibadet etmek kyn bolup diýip ümmeti Muhammedi sallallahu aleyhi ve selleme rahm bolsun diýip ortada bir ettehiyyatı okyp bir azadyk güýmenip bir istirahat üçin buyurulupdyr. Emma ikilenjisi salam berjek ettehiyyatı otur ikilenji oturýan, erti namaza 2 oturýan, sünnette bir oturýan, farzda bir oturýan, her gaýsynda joda 2 rekat oturmak ýok. Bir oturýan tamam boldy gitdi. Bir oturmak ike şonna salam bermek bolsa ettehiyyatı Allahumme salli, Allahümme barik, Allahümme agfirlin okuyan şo bize berileni ey musulmanlar geçen ümmete berilen zady ýok şo. Şo ibadet, şo form ibadet etmek. Peygamberimizin hormatyna bize berilipdir. 4-nji gat asman şeýle olakon bolupda bir halka düzüň mukabelinde bolşýarlar. O da feriştelerden doly ibadet edip durýar. Elhamdülillah, sünnet okuýaňyzda da oturdyňyz, farz okuýaňyzda da bir defa oturdyňyz, wetr wajyb okuýaňyzda da bir defa oturdyňyz, 3 mertebe oturdyňyz. Hudaý Taala peýgamberiň hormatyna şu 4-nji gata asman doldurup duran ferişteleri ki oturup ibadet edip durşan sagabyny ýa-diýär musulmanlar. Namazdan emma, namazda şu bolmasa näme? Derecedir daýy musulmanlar şula. Ondan sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti İdris peygambere sataşýar. Hazreti İdris peygamberiň gurrugyny agzasak, ey musulmanlar, deslapky peygambер Hazreti Adem ata. Ondan sonra ikilenji gelen peygambер Hazreti Adem aleyhissalamyň şeýsýan ogly. Ikilenji peygambер. Ondan sonra üçüncü peygambер Hazreti Şeyh'in ýuwlugynyň ogly. Ogul agtyk çawlyk ýuwluk. Ýuwlugynyň ogly Hazreti Şeyh'in Hazreti İdris aleyhissalam. Ey musulmanlar, Hazreti Adem aleyhissalam müň ýaşady diye İdris aleyhissalam daqiq tarihi weladet bilen wefaty agzalmandyr. Ýöne tarihte agzalanyny şu öz aňyrdaky jetdi bolan Adem aleyhissalamyň 300 ýyllar şo bilen bile ýaşady diýipdir. Yani Adem aleyhissalam näçe ýaşandy bu dünýäge gelipdir? 700 da ýaşandy dünýäge geldi diye. Evvelin insan ike yerin gözüne hat ýazdy we evvelin insan ike haýaty etdi diýipdir. Awwalu men hatta İdris, awwalu men khata İdris. İdris aleyhissalamdan öňçe 2 peýgamber geçdi. Her peýgambere de sohaf gelipdir. Emma şu sohaflary Hudaý tarapdan şu peýgamber okuýa, o adamlar ýazyp teksir edibilmeýän. Hazreti İdris'in asli risaletinden iyi verilmekten hedef Şeyh peýgamber bilen Adem aleyhissalamyň şeriatyny tebliğ etmeli. Hudaý Taala ona güýç berdi diye. Şu geçen sahifeler Hudaý taraftan gelen lawhlary teksir edip ýazmany durdu diye. Evvelin hat ýazan Hazreti İdris aleyhissalam, bir de Hazreti İdris aleyhissalamdan öňçe adamlar eýmaş geýmerdi diye. Ýöne meselen mal damakçalya, bir düýe damakçalya ýa sygyr damakçalya, şu damakçalan zatyny hamyny dersin şoň daşyna dolaýan bolmaly şeýdi, bir hirrak dolap, bir guşak bilen baglaýan bolmaly şu eýmaş boldy. Evvelin neferi ki insanlara könük dikti Hazreti İdris aleyhissalam diýipdir. Bitir takwa diye Hazreti İdris aleyhissalam Euzu billahi mineşşeytanirracim ve zkur fil kitabi İdris innehu kana siddiqan nabiyya ve rafa'nahu makanan aliyya. Ya Resulullah Kur'an-ı Kerim'de İdris'i agza diýipdir. İdris peýgamberde ders wa diýipdir. Innehu kana siddiqan nabiyya, dogry peýgamber diýipdir, sadyk diýipdir. Peýgamberligine peýgamber siddiq dogry diýipdir. Ve rafa'nahu makanan aliyya, olakon ýere azamatly ýere bir dereceli yere götürdük diýip Hudaý Taala şeý diýýär musulmanlar. Buň gurruny Hazreti İdris aleyhissalam asli ady ahluq diýär. Ýöne beter şu Hazreti Şeyh bilen Hazreti Adem aleyhissalama gelen sahifeleri kan mutalaýa edip millete ders berensen İdris diýdiler diýipdir. Ey musulmanlar, bir gaw gurrun maştada Hazreti İdris'in ýaşaýyşyny özi 82 ýaşady diýär. Hazreti Adem aleyhissalamı görüpdir. Hazreti Adem aleyhissalam müň ýaşady diýipdir.
Hazreti Şeyh Adam aleyhisselamın oğlunun yuğuluğunun oğlu. O zamanın adamlar kän yaşaya. Yok diýsen 500-600 yaşayan zamanı Hazreti İdris aleyhisselam 82 yaşadı diye. Hayyatiyedenle adamlara don tükerdi, konak tükerdi. Hayyatiyedenle şoň safak igna düzenle bir subhanallah diyerdi. Ondan sonra her defede safanla şey edip tikenle her duğtuna subhanallah diyerdi diýipdir. Mun gurrun agdiyanyň meras giýjek näme repti we işdiýäýdi musulmanlar. Hazreti İdris aleyhisselam beter hemmetli insan bolan soň tarihte agdalya Hazreti İdris'in wagtyny meselen men edip biljek işim men bir adam. Men ne sogab etjek bolsam nihayet bir adamyň edip biljek sogabyny edip bilýän men. Bir adam näme sogab edip biljek? Belli zat bir nefer bir beter kän takwa bolsam şaýat men 10 adamyň edýän ibadetini edip bilerim. Şaýat 100 adamyň kyn. Kitaplarda gelýär tarihte Hazreti İdris aleyhisselamyň öz wagtyny kulli ýeriň ýüzüniň insanlar näçedigi belli däl, Hudaý bilýär. Ýöne öz wagtyny ýeriň ýüzüniň adamlar näme amel etýän bolsa Hazreti İdris aleyhisselam 200 amel göterirler diýipdir. Yani ummet helak bolan bilen ýeriň ýüzünde adam galmany bilen şolaň ýerini doldurup duran şeýle ibadet ederdi diye. Goýan şu adamlar ölen bolsa men ýekeje adam galan bolsam şolaň tarapyndan ibadet. Ya şolar aslen kesalet etsin. İbadetin bitirip bilmeseler men şolaň ýerini ibadet eden ýerine diýip şonda bir ferişte beter heyran galy diye Hudaý Taala'dan rivayet sahih senet başyna ya Rabbim şu namy amal getirýän feriştelerden görýäs bir insan ma ýeriň ýüzüniň hemmesiniň emelli ýalak amel getirilýär şoň tarapyndan şoňa bir ziyaret etjek diýdi diye. O hem Hazreti İdris aleyhisselamy o ýolukda şu ferişte gelip ziyaret etdi diye musulmanlar. Ziyaret etti diye ziyaret edenle sana hizmet edecek dipdir ýanky ferişte Hazreti İdris peýgamberi. Onu näjere hizmet edecek? Sen bir ferişte diýeni fakat Hudaýyň buyrugynda ýaşamaly, ibadetinde ýaşamaly, başga zat bolmaly. Men diýsen insan onu bir zat edam maňa dipdir Hazreti İdris peýgamber. Onu näme diýenle? Onu sen melekul maut Ezrail aleyhisselam Ezrail ferişte bilen irtibatyň näjere? Onu men öz dogunum biz ýalak ferişte diýdi diye. Men şoňa äketseň bir ziyaret etdirseň diýipdir. Onda näme hedefiň ma? Onda men 82 ýaşynda da men kän ömür etjek, Hudaý Taala kän ibadet etjek, ömür dilejek. Şo men ajalym bir miktar giýjek oýsyn diýdi diye. Şonda ýanky ferişte bilen gitdi diye 4-nji asmana baranny Hazreti Ezrail aleyhisselama sataşdy diye. Şonda Hazreti Ezrail aleyhisselama ýanky ferişte diýdi diye. Şi İdris peýgamber sen bilen işi var diýdi diye. Şonda Hazreti İsrail aleyhisselam gaty aňarly diye. Täçüp etdi diye. Onu näme täçüp etdiň diýerlerini onu Hudaý Taala maňa şumat destur berdi diýipdir. İdris peýgamberiň janyny al 4-nji gat asmanyny al diýdi. Men şonu näzire alaryň o ýerde ýaşap beren peýgamber diýdi diye. Sen janyny almaly bolýar diýip şo taçykda janyny al diye. Şondan soň bu ruhy 4-nji gat asmanyny galy diye. Wa rafa'nahu makanan aliyya diýen şo musulmanlar. Indi şu gecedeki gurrun Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti İdris Aleyhisselam'a sataşıya 4-nji gat asmanyny. Onda bir kän agzalan gurrun ýok. Ýöne ýanny 4-nji gat asmanyny Peygamberimiz gurrun berýär. Men bir ferişteni gördüm. Bir sendeliň üstünde oty. Bir sendeliň üstünde oty gaty narahat. Gam basyp oty şonu. Şoň sağ tarafynda bir ferişteler we şu ferişteler tesbihde şolaň tesbihin eşdip ýadap bolmaýar. Yani biter ýokumly tesbihden yüzlerde nurana ýanyna oturasyň gelýär. Ýöne sanyny da Hudaý Taala bilýär. Şu sağ tarafyn şeýle ferişteler alypdy. Çep tarafyda bir gara ferişteler we adam şu feriştelerin yüzünü gözlemene korkuyor diýipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Elinde de ýanky ferişteyi ki sendeliň üstüne otyp bir list bawalmaly. Lawh list ýazyk. Şeýle şonu gözleýär, döwrüni hiç gözlänek, şoňa meşgul.
Şoň ew ýanyna da bir bagy we beter ýafraklar, şahalar olakon, bagyň da ýafragynyň sanyny Hudaý bilýär, beter olakon bag. Kenarynda da bir legen ma teşt. Kersen ýerle bir teşt ba. Käde de şu teşte ýanky fereşte bir elini sokya. Käde görseňe sağ tarafyndaky fereştelere berýär, käde de görseň çep tarapdaky fereştelere berýär. Oham şu fereştäni görüp Hazreti Azrail aleyhissalamy görüp oturuşyny görüp ýüregime bir gorku düşdi, wähşet düşdi diye. Howf etdim diye Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Miraç gecede bir muğ ısxanda gaçypdyr bir miktar. Harlan gaçdym, şonu soradym. Ey dostum Cebrail aleyhissalam, şikim diýemde onna bir ya Resulullah bir melekul maut bi Azrail diýdi. Can alyan fereşte diýdi diye. Hazimul lezzati mufarriqul cemaat. Üýşüp duran adamlar çaşyrýan arasyndan alyp Hudaýa garşy ekidip bir de hoşlugy kesýän diýdi. Hazimul lezzat ýeriň gözünde hoş bolup beren adamlaryň lezzetini kesýän Azrail aleyhissalam diýdi diye. Şonu ya Resulullah sen gorksaň da gorkmasaň da bir insan ýok şu fereştäni görmesin diýdi. Her kim dünýeden gaçjak bolsa baýat şu fereştäni görmeli, sen diliň üstünde oturany diýdi diye. Oham bardy diye Ey melekul maut, ölümün fereştesi şi ahir zaman Peygamber Muhammed aleyhissalam diýdi diye. Şonu maňa hormat bolsun diýip döwrüni gözleýän fereşte del, ýöne maňa hormat bolsun diýip birme ýyljardy diýipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýerinden turdy. Merhaban bike, başga zat diýmedi diye, hoş geldiň diýdi diye. Izinden oturdu diýipdir. Oham izinden öz gurrun bermäni durupdyr ýanky Hazreti Azrail aleyhissalam. Ey Muhammed diýipdir aleyhissalatu vesselam, Hudaý Taala senden aziz peýgamber iýermedi we sen ummatyňdan aziz hormatly ummet iýermedi diýipdir. Sen ummatyňa men şolara öz atalaryndan beter mehrewanlygy diýe. Gülmän aýtdy diýe şu gurrunlary. Oham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam diýdim diye. Ey melekul maut, ölümün fereştesi beter ýüregim jaýlaşdy. Gawwalla aýtdyň. Sen ummatyňa öz enatasyndan beter rahimli diýdiň, ýüregim jaýlaşdy. Ýöne men bir soraglanma diýipdir. Deslapky soragym sen näme gam bolýan, näme narahat diýdi diye. Onu ya Resulullah, ey ahir zaman Peygamber aleyhissalatu vesselam, Hudaý Taala maňa şu mesuliyeti berenden bäri şu galamak oturan ýerimde meşgul. Maňa diýdi adamlary belli bolan tarihte, belli bolan zamanda şolaň ajallaryny almaly, muhleti tamam bolýar. Şondan bir lahzada giýjak almalylar, bir lahzada ew almalylar. Şoň dogurja aýdan wagty Hudaý Taalaň buýrugyny bitirjek bolup, men şoň izinni gaýgyda diýdi diye. Bir mo ew alsam ýa giýjalsam Hudaý Taala günäkär bolýan diýdi. Onu öwümdäki teşt näme diýdi diye. Onu öwümdäki teşt sana mesal ya Resulullah şu dünýe diýdi diye. Dünýäň mesali. Men näjere şu teşt öwümde öz ihtiýarymda gözümiň öňünde bolşýalyk, ýeriň ýüzüniň hemme mahlukaty men gözümiň alyny diýdi diye. Her wagt onda bag näme diýeni, onda bag ýeriň ýüzünde ýaşap beren insanlaryň wajyllaň we mahlukatyň bagy diýdi diye. Her kimiki meriýetçilige girenne, inni ölüm meriýetçiligi da adam ýanyny ýere berdi diye. Ölüm meriýetçiligine girenne şo ýafrak saralýa. Ölmeli bolanyny şo ýafragy gaçýa adyda ýazyk, men şonu alýan diýdi diye. Bir fereştelenme diýipdir, adamlaryň ruhuny bir miktar dewrekdaşyna hazır bolýarlar. Bizden ey musulmanlar, şi set bolýan gurrun. Hemme kişiňde öwüne ba gurrun şi. Bir fereşteler wa diýipdir ya Resulullah, adam aýryljak bolanyny şoň ýanyna barýarlar. Sonra bir fereşteler wa şoň bir miktar janyny almaň mukaddematyny şi xirxire diye şu boğuluna getirýärler. Ondan sonra ahirinde de men şoň ruhun alýan diýipdir. Ruhun alamda eger gawa adam bolsa, iman bilen geçen adam bolsa, şi awadan fereştelere berýän, Hudaý Taala garşyna gitýärler. Ýogsam da bir fereştelere berýän imansyz geçse diýdi diye. Onda ya Resulullah şu
dünýeden geçmäkä ýöne ýanyna barıp oturýan ferişteleň sanyny näçe diýeni onu 600.000 ferişte diýdi diýe. Gawa adam bolsa 600.000 ferişte awadarlardan gidiýär, telek adamda bolsa bulardan gidiýär diýip şey diýdi diýe musulmanlar. Indi ştaty muhim bize. Ştaty bir gow ikram edilipdi. Azrail aleyhissalam peygamberimize hormat edipdi. Ohan peygamberimiz bir islegim ma diýipdir. Ey dostum melekul maut, Hudaý Taala mukarrab feriştesi senden bir islegim var. Onu islegim näme? Onu men ummetimin janyny alanda yeňillik bilen allydy diye. Onu ya Resulallah, seni iyi veren Hudaýyň izzeti bilen men qasam etýänliydi diye. Azrail aleyhissalam aýdypdyr. Seni iyi veren Hudaýyň izzeti bilen men qasam etýän, her şabany roza, her gece gündüzde Hudaý Taala judagany özü maňa destur berýär diýipdir. Ey melekul maut, ey Hudaý tarapdan mesul bolan ölümün feriştesi, ümmeti Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellemin ölümünü yeňile tahabardar bolup her 24 saatda aýdyp durýupdyr Hudaý Taala. Biz kimin ümmeti musulmanlar? Şo peýgamber bolmasa tesawwur et, biz şo peýgambersiz dünýäge gelen bolar, şondan önce geçen bolar. Dawra sabykda öteller bar jamalyň üçin enin gerdişi şaýeste galan mutakattirler ýaqin. Gullugynda gün hejalet içre galmyş hem zemin hem felek üýde melekler diýdiler sat aferin. Bu makamy a'la ile bu hemmetin görgeç Resul diýipdir. Hazreti Mahsum bolýan. Kimin peýgamberi musulmanlar? Kimin ümmeti biz? Ondan sonra Hazreti Meryem, Hazreti Asiye, bir de Hazreti Musa aleyhissalamın endesini 3 zenana şu 4-nji gat asmanyna duha, şoňa sataşdy diýýär musulmanlar. Indi kysgaça 5-nji gat asmanyň gurulýan, ondan sonra dersini alaýyn. 5-nji gat asmanyny Hazreti Isqatil diýen ferişten o da şeýle musulmanlar. 5-nji gat asman 4-njiň ýanyna nähili eýne ýanqyýalyk. Evvelki 2-nji, 3-nji, 4 gat asmany üýşürseň 5-njiň ýanyna düze bir halka oklanýanly itdi. İbadet edip duran ferişteler ýöne bula dik durup ibadet edipdi. Oham geçen kilaýalyk. Oham Hazreti Cebrail peýgamberimize aýtdy: "Ya Resulullah, ümmetiňe şu ferişteleň sogabyndan ýetişdir" diýenni. Oham şu 5 wagt namaza biz dik durup ibadet edýänimiz bir miktar, bir elhem, bir sura miktar dik durýas. Hudaý Taala şu ferişteleň sogabyny ýa diýýär musulmanlar. Ondan sonra Hazreti İsmail, Hazreti Ishak, Hazreti Lut, Hazreti Yaqub peýgambere sataşýar. İnşallah gelecek hafta 6-njy we 7-nji gat asman, ondan sonra melekutdan asmandan çykyp Hudaý Taala garşy gidýäniň gurruna. Ey musulmanlar, dersine näýli? Ey jawan oglanlar. Peýgamberimiz aýdýan: "La muayanatu melekil maut eşeddu min 1000 darbin bis-seyfi." Azrail aleyhissalam ölümün feriştesini görmek müň mertebe ennamyna kılıç degmeden de insana agram salýandyr diýipdir. Şotada yusabbitullahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayatid dunya ve fil ahire. Her kimi ki Hudaý bilen ýaşanmasa Hudaý Taala öz tawfik berjek. Eger iman bilen geçseň, çünki iman bordy başy zindi, çünki ba iman revi paýandeyi diýipdir. Iman bilen geçseňe gülüp duran ferişteler geljek sen ýanyňa. Ondan sonra Hazreti İsrail aleyhissalam janyň alany ruhun ýene şolary täwil berip asmana garşy çykyp gitmeli musulmanlar. Biz gaty hawasymyzy jem etmeli. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar: "Muhim görüňdir, kysgaça ders, ýöne muhimdir musulmanlar." Peýgamberimiz aýdypdyr: "Inner racula la ya'malu zamanet tawila." Bir insan uzak wagt emel edýär bi amali ehli'l cennet, thumma yuhtamu lahu amaluhu bi amali ehli'n nar. Uzak wagtda cennete elçek emelleri edýär diýipdir. Bize mesal urýar. Uzak wagt cennete elçek emeli edýär diýipdir, emel edýär. Emma ahirinde dünýeden geçecek bolanny Hudaý Taala şoňa bir zat edýär ki cehenneme elçek emeli kökleýär şoňa diýipdir. Meselen ağlaýar, meselen meşrubata mubtala bolýar, meselen namazyny hep berýär, gıybet edýär.
Ya amel mesela namazı terk edip duran ýagdaýda, ya gıybet edip duran ýagdaýda, ya zina edip duran ýagdaýda bir ameli ki Hudaý saklasyn köseýän amelleri şoňa köklüýe şo bilen dünýeden geçýär diýipdir. O kan eden cennetin ameli hiç boldy diýipdir. Emma bir tek insanlar var diýipdir, la ya'malu zamanet tawila bi amali ehli'n nari. Uzak wagt cehennem elçek kıyamatda kösejek amelleri diýe. Emma ahirinde Hudaý Taala şoňa bir ameli köklüýe ki cennete elçek amel, bir dogry kepläp duran wagtyny, bir la ilahe illallah diýip duran wagtyny, dehretini kılıp duran wagtyny, namaz okyp duran wagt şolary köklüýe cenneti bolup geçikdiýe diýipdir musulmanlar. Men namaz okuyanym, men namaz okuydum, ertide namaz okuyacak. Siz de şeýle musulmanlar, arada tutýas, namaz okuýas, arasaja gejek diýäs. İnnemel a'malu bil hawatim. İnsanyň şu amelleriniň hemmesi haçan netije berýär. Şu dünýeden geçecek bolany iman bilen geçip bilse şonu netije berýär musulmanlar. Min duran alimlerden ne tafılıptır, evliyalardan ne tafılıptır, ahdi insanlardan ne tafılıptır. İbadetler edenden sonra ahir ömrüni awal bir günahy edipdir. Şu günah sebepli Hudaý Taala nemeti imanlar imansyz geçipdirler. Emma kan insanlarda bolupdyr, teleke edipdirler, fesad edipdirler, fahşa edilipdir. Bu barada men agdyjak bolsam tarih dolu. Ahir ömrüne bir ömrüniň içinde bir eden gawyşy barmyşdy. Hudaý Taalaň ana şo makbul bolup, şo sebepli imanly geçipdir. Şunda gaty bilin. Şunda ey cemaatlar gaty bilin. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan Hakim ibn Hizam diýen sahaba sorady diýe. Şu zamana jawan oglardan soragy. Şunu gowja düşünün. Hazreti Hakim ibn Hizam diýen sahaba Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan sual edipdir. Ya Resulallah, men jahiliyet wagtymda da gaw işkan ederdim diýipdir. Jahiliyet wagtymda da sadaka da bererdim, garyby da gollardım. Kan bergili adamdan bergisini bererdim. Kan gawy işler ederdim. Berdeler azad ederdim satyn alyp. Şolardan sogapam diýende Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Eslemte ala ma aslafta min hayrin. Ey Hakim, sen jahiliyet wagtynda olan sogaby ýok diýipdir. Sen imanyň ýok. Emma Hudaý Taala şu eden gawy işiň sebepli sana iman nasip etdi diýipdir. Şunu kanun etten yazan alın. Palan keşverde palan bir kafir yaşap be. Emma şu kafir adam hemişe dogry gedýän bolsa, hem saýasyny silýän bolsa, enatasyny silýän bolsa, ýagşylyk etýän bolsa, rahimli bolsa, özü bilen Hudaýyň arasynda imanly geçmek imkany eken. Ýöne men sen bilmeýärsin musulmanlar. Çün dünýeden geçek bolup duran adamyň ýagdaýyny hiç kim habary ýok. Hazreti İsrail aleyhisselam alıp haýsy fereştek berjek habary ýok. Bu on mukabelinde insany musulman diýen bir zady filme goýulsa utanmajak bolsan, berader zekare beden şärümdar, kiberruyen nikan şebi şärümsa, kıyamatda Hazreti İsrail biz fakat şonu görürün etýär, on nimeýlik. Kıyamatda turanda evvelin we ahirlerin arasynda men de perwendäm açylýar, siziň de perwendeňiz açylýar. Şonu şu perwende açylyp duka Berbaş 124 min peygamber de görýär, ferişteler de görýär, Hudaý Taala da görýär. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Hudaý Taala aýdypdyr, amel edin, ameliňiz Hudaý görýär, peygamberler görýär, musulmanlar da görýär diýipdir kıyamatda. Şoňa elçek zady ýetireyliň ey musulmanlar, weli ummet eger gawsy jahanlar, munnaýdyn, şu mahal ewliýalaryň içinde iňki derejesi ýokary gaws diýär, ýeriň gözüne birji däne bolýar. Birji nefer bolýar, gaws diýerler, gotupda diýerler. Şoň hormatyna Hudaý Taala kıyamaty gopdurmandyran adamlar aýrylan wagtynda Hudaý Taala ýene bir şu derejä liýagaty ba adam şoň ýerine goýýardy. Özü ýalakda iki bolmalar, bir bolmaly. Kıyamata çillim şey dip durmaly. Ýöne biziň ähli sünnetin akydasynda weli ummet eger gawsy jahanlar aman gitmegi ahirdir, gumandyr diýipdir. Gaws da bolsa, gotupda bolsa men setderset imanly geçip bilen diýip bilmeýär diýipdir. Son insan ummet bolandan sonra, peygamber bolmandan sonra günäsi we haýsy günä sebepli Hudaý Taala geçipdir, haýsy günä sebepli tutupdyr bir belli däl bol galýar diýip şey diýär musulmanlar. Bu barada ýöne men bir 2-3 ila 4 zada içip şu zatlar esseňe musulmanlar agabet behayri kan sebep bolýar. Evvelkisi musulmanlar ýürek agyrtmalylar bir-biriň. Şumat bir zaman bolupdyr,
adamlar kän hotkaşy ediye, kän öýden gaçyp gitýän kän bolýar. Talak kän bolupdyr. Haýsy bir dertten aýtmaly musulmanlar, şolaň hemmesi näme bir-birini hazmedi bilmeýär, tahammülü ýok. Ýüregi kän agyrtýar bir-biriniň. Bir-biriniň izinden kän gezip beren adam bolýar. Şu zatlaryň hemmesi ulukhan asbabyke kitaplarda sanalypdyr. Adamyň imansyz geçmekligine sebep bolýan musulmanyň ýüregini agyrtmak. İkilenjesi de ahlas bilen dilemeli musulmanlar. Peygamberimiz aýtýan men sa'alallaha eş-şehadete bisidqin bellagahu Allahu manazil eş-şuhada we in mata ala farashihi dipdir sahih hadis. Hudaý Taaladan her kim çyndan dilese men şehit bolaýyn dip. Şehit diýen Hudaý ýoluna jan bermek. Yürekden şehadeti hevas ediyor. Bir mowgada kafir musulman bolsa, din üçin janyny berjek adam bolsa, yürekden şu şehitlik isleýän bolsa, Hudaý Taala şon şehitler bilen kıyamatda turlar dipdir. Ve in mata ala farashihi, gerçen öýüne düşekde aýrylsa dipdir. Ýaxşy niýetler edibermeli, ýaxşy bernameler edibermeli. Ýene biri de imanly geçmeklige sebep bolýan zat dehretli gezmek musulmanlar. Bir neferiň dehreti bolsa, şu mowgada Hazreti İsrail aleyhissalam gelse jahandan mana set imanly dünýeden geçýär. Ulukhan mamaladyr. Imanly geçmek her kime nesip edýän zatdy dädir. Biri de hemmesinden muhimrak adam günah edýär. Men günah edýän. Men günah edemde günahym iki form bolýar musulmanlar. Ya bende bilen bolýar, ya Hudaý bilen bolýar. Benne bilen bolsa şu benden razı etmelmen. Hudaý bilen bolsa Hudaý Taala razı etmel. Inni Hudaýyň gorlugyna agdaýlystada Peygamberimiz aýdypdyr: "İnne sadaqata la tutfi'u gazabar Rabbi we tedfa'u maytatas-su." Sadaqa vermeklik Hudaý Taalaň gaharyny söndürýän zatdyr diýipdir. Biri de maytatas-su awunukly ölüm, biderek imansyz geçmek ýalak ýa bir awunukly ölüm bolýar, meselem oduň içinde galýar, suwa gaçyp aýrylýar, tasadyf edýär. Şular ýalak teleki ölümüň öwüne geçýänler diýipdir. Hesap kitap edilýän zamanyny ýaşap berýär musulmanlar. Sadakany bir derer hesap edilýän zaman. Sadaka berýän adam hemişe imanly dünýeden geçýär. Sadaka diýeni milleti üşürmek gerekdir. Sadaka diýeni bir zat ki nimnani ger horat merde Huda bezle dervişan kunet nimi deger mulki iklimi begiret padişah hemçanan derbende iklimi deger. Bir ýarty çörekde alsaň, şu ýarty çöreň ýekejegiň ip bilmesen, ya oturdy denanaň bileni, ya oglalaň bileni, has bolmasa dostuň çağır, gel bir iwi çeýil. Şu çöreň ýartyny şoňa bermek sadaka. Ey musulmanlar, biz nesebimizde bazatdyr, ganymyzda bazatdyr biziň sadaka. Meytetesu inhama awunukly ölüm gelýäni sadakany edilmeýär musulmanlar. Bir wagt bir adam mady diýe şu zamanda bolan gurrun bir adam mady diýe saxtaman işläp bäkä üstüne gurupbe jaý ýykyldy diýe kamyl divar jaý şodur şunu üstüne gaçdy diýe ay aýyrly diýdile diýe. Şonda beýrekde şu zamanyň bir alim mady diýe şu mehelleň o aýyrlan nädir badyr diýdi diýe. Jaý tamam boldy kullan ýykyldy üstüne maşin galsa da leh bolmaly. Yo ölen nädir diýdi diýe. Bahylmak ýetin diýdi. Gaw adamlar üýşüp zat edip şoň awaryň etegine görerlerini diýri diýe. Ondan ýa-da alimden sorapdyrlar, sen näjire bildin? Şu üstüne awar gaçandan soňra da aýrylmadygyny ýa-ni onda bir sadaka kän berýär. Peýgamber aýtdy, hem sadaka kän beren adam awunukly ölümden daş düşýändir diýdi. Bu zatlary gaty akida girmeli musulmanlar. Ahyrkyja gurluňyda Hudaý Taalaň wafasyny gatyatdan çykarmaýlyň. Bize şeýle tahfifat peýgamberiň hormatyna berilip, her hefte eşdip duňuz. Barıp dördülen jagat asmanyny Hazreti İsrail'e sataşyp duran Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam men ösen rahat janymyz çykarýar. Ýogsam şunu bilen ähli sünnetin akidasyny ýogsam kanun şi ähli sünnetin akidasyna bir adamyň janyny gynlyk çykmaklyk ýa ansat çykmaklyk şoň gawlyk telekeligini delalet etmeýär diýipdir. Bir mo günäkär bolamaň bir falanyň jany gynlyk bilen çykdy telekemişik ýok. Ähli sünnetin akidasyna bir adamyň janyny gyn çykmak ýa asan çykmaklygy gawlygyna delalet etmeýär diýipdir. Şon Hudaý Taalaň ahyrin umydy diýipdir. Peýgamberiň aýdýan zady. Hudaý Taalaň ahyrin umydy
Musulman dünýeden geçmäke şu kynçylyklar bilen şoň günäsini ýuwjak, ahyryň umydy da ölüm diýipdir. Birinten adamlaň bir mykdar günäkärçiligi we şo günäkärçiligi ölümi ajy bolsa, şo günäkärçiligi ýuwuljak, şo sebepli şol adamyň ölümini ajy diýipdir. Ýöne oň mugabelinde bazat Peygamberimiziň aýdýan zady ýagdan gyl sawran ýalak musulmanyň jany rahat çykar diýipdir. Men aýdýan gördiňim rahat çykan adam belli gawa adam. Emma kyn çykan adam teleke diýip bolmaz, şaýat günäsi ýuwulyp durandyr ey musulmanlar. Ihlas edip oturdyňyz, Hudaý Taala siziň diniňiz, dünýäňiz, ahiretiňiz abad edip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam asl ummet bol. Dünýede Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam görmek müýesser bolmasa da kıyamatda şu beýik insan bilen jennete jawidanna hoş bolup ýaşamak hemmemize nesip etsin inşallah. Nefere bir alham üçin Allah hep ötürlere dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.